Ýetmişlenji jelese 95 bäşinji ýyldan Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, Sure-i Tawbaň Allah tebarek we taala 24-nji aýatynda Şol bir sekiz zady ki, ynsan öz zindigisinde şolary metlub bilýär, o çyndan-da metlub zatlar, gowy zatlar. Ynsanyň 24 sagat ýaşaýşynda we külli zindigisinde-de şu sekiz zatdan başga bir zat bilen taalluk bolmasy ynsanda gyrrak. Äbäukum, ene-atamyz bar daş-töweregimizde. Ebnäukum, oglan-uşagymyz bar daş-töweregimizde. Ihwanukum, doganlarymyz bar. Aşiretukum, taýpaňyz bar. We emwalun iqtaraftumuha, ýygnan mallarymyz bar. Tijaret bar. Gawarýan jaýlarymyz bar, zenanalarymyz bar. Şu biziň daş-töweregimizdäki zatlar şular. Onsoň şu daş-töweregimizdäki zatlaryň mukabylynda Allah teberek we taala eger şu zatlar sizi ahabbe ileýkum minallahi we rasul siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, siziň Allah taala bilen pygamberden diýipdir. Ýagny Allah Tagalanyň hokmunyň mukabylynda, Pygamber sallallahu sünnetiniň mukabylynda şu sekiz zat size manyg boljak bolsa. Onsoň Allah teberek we taala manyg boljak bolsa, manyg da bolsa, Allah teberek we taala gözleşiň men azabym bilen gelerin diýipdir. Ýagny men sizi gaty azap bererin. Yzyndan Allah Taala sadaja aýdyp goýupdyr, aýdyp goýupdyr, fasyksyz diýipdir. Fasyk diýeni Allanyň bir bolýar külle dinden çykmak, Bir bolýar Allanyň hökmünden mara hem çykan adama diýilýär. Bu tada iman jaýynda imandan çykmak däl, emma Allanyň Taalanyň aýdanyndan çykmaklyga diýilýär. Otam şo taýdan şu aýatyň mukabylynda sahabe-i kiram razyýallahu anhum şunda düşünipdirler ki biz şu öz ruzmerre zendigimizde her bir zat etsek Allah Taala bilen pygamberimiziň aýdanyna ters bolmaly däl. We belki Allah tebarek we taala musulman doganym şi öz pak kelamynda şi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň yzyna düşmeklik Allah Taalanyň yzyna düşmeklik diýip aýdypdyr. Şo şo gelipdir bize ýol kökezmäne. O Pygamber sallam näme aýdypdyr? Hiç bir zady özünden aýdan zady ýok. Näme aýdypdyr? Allah tebarek we taalanyň aýdanyny aýdypdyr. Ýani Pygamber sallam sünnetine mutabyk bolduňmy? Ýani Allah Taalanyň diýenini edip beren adam. Men yuti'ir rasul fakat ata Allah diýipdir. Pygamberiň diýenini etdiňmi? Allaň diýenini etdigiň sen diýipdir. We men ýasillaha we rasulahu Allah bilen pygamberiň nafermanyny çykdyňmy? Ýani eýni bar ahim sen bar ahim gumrah bolan adam diýipdir. Fakat dalla dalalan mubina. Bu sahabe ekram radıyallahu anhum şuny öz zindigilerine şu hakykat şolaryň ýüreklerine ornapdyr ki biz eger Allah Taalany razy etjek bolsak, Şu öz ýaşaýşymyzda Pygamber Hudaý salamyň aýdanyna görä bolmaly. Diýenine görä bolmaly. Şoň sözüne görä bolmaly. Onam ştada ulamalar bir sürü wagaýalar aýtýarlar. Sahabe ekram çünki şolaň ýüreklerinde şu ornapdyr ki biz baýat pygamberden itaat etmeli. Başga hiç bir zat däl. Onam şol öz zindigi ruzmerelerinde eger ehýanan şola görsele ki pygamber sen bizden narahat Biziň şu eden işimizden narahat, şony dogruja başymyza azap geldi diýip düşünip bar ahym, şony derrew yslah ederdimiş. Abdullah ibn Amr, Hazreti Amr ibn As radıyallahu anhuň ogly, biz diýe bir seferdedik diýip. O men seferde Pygamber sallam ýanyna bardym diýip. Bir şal gerdenim bardy diýe, sary diýe. Tar şal gerden, biziň belki ýukusy şal gerden däl, bir çadyr, ki küllen araplar zady daşyna dolaýarlar. Ondan şol Şaly Zaferan bilen men niye ýanyna bardym Pygamberimiziň ýanyna tam sary erkek adama halys sary geýmek dogry däl, halys gyzyl geýmek dogry däl. Gyzyl bolsa ak bilen gatyşyk, gyzyl bolsa ýol ýol, eýne gadym türkmen don bar, ýol ýol, olarda irat ýok, halys gyzyl erkek adama dogry däl, zenana irady ýok, halys sary da erkek adama dogry däl, zenana irady ýok. Onsoň men wagty Pygamber sallam şu meň donumy, ýaňky şalymy şol çadyr ýalak bir zat dolap barypdyr, özüne şuny görende bu näme diýdi diýdi bir agyz. Men Pygamber sallam şu aýdandan düşündim şu bu näme, ýani söýmän aýdypdyr şuny. Şondan dolandym yzyma diýä, öýe geldim diýen sefere barýarlar biçikde. Galyban ebaýly sefer yza öwrülipdir ýamaşdadan Pygambere bir goşulyşjak. Men öwrüp öýüme geldim diýä, gelsem diýä oglan uşak Aňry bäri pişirmeden çürim ot ýakyp goýupdyr. Omşa gel akam şu gelşime diýe çadyr diýe ok goýdum ýakyn. Oduň içine. Aýal nätýäň muny diýip diýe, ýok şu pygamber sen şuňa. Bu näme diýip aýtdy diýýär-de. Muny näme geýipdirsiň? Onsoň şondan diýýär, soran pygamberimiziň yzyndan barýar. On baranda pygamberimiz ony gördi diýýär, çadyr, çadyr ýok. Onsoň muny çadyryňy näme etdiň diýdi diýýär. Şalyňy näme etdiň? Onda ýa Resulallah şeýle şeýle sen şeý diýip aýtdyň. Men-de oda okadym. On pygamberimiz näme heleýlere bermediň diýip aýtdy diýýär. Indi sahabe-i kiram razyýallahu anhum şol Pygamber aleyhisselamyň çehre-i mübareki bir narahat bolsa, bir zat bolsa, şony hiç wagt tagat etmerdilerdi. Derrew çykan şony Allah Taalanyň başyna belasy geläjek ýalak islah ederdiler, terk ederdiler musulman dogan. Şu gün biz öz zendigimizde şeýle. O bir wagtda bir dost oglan men täze ölendim diýdi. Şu wagt sen tamam şu zendigide zatda nagat tapawuty nezerler bar. O şoň üstünde bügüme güle bolýar, oňam görseň kinele bolýar, kuduretli bolýar. Onsoň şonda şo täze öýlenen wagtym om aýal maňa aýtdy diýýär, ol alym oglan, ähli ilim oglanyň şo-da şeýle. Om ol aýal maňa aýtdy diýýär, şo abaýyl öýleneňde bir has muhabbet bolýar, her wagtda-da muhabbet bolýar, ýöne abaýyl has bir muhabbet bolýar. Täze küýdäň suwy towuk diýýär. Onsoň ol aýtdy diýýär, oglanlar maňa diýýär, hemişe biz şol oňşup gezsek, şol gowuşyp gezsek, Hemişe biziň aramyzda şol muhabbet bolarmy? Men bolar diýdim diýýär. Ýene bir şerti bar. O-da näme? Biz Allaha Resula teslim bolaýly. Allah tebarek we taala Pygamber sallam näme diýipdir? Ýaşaýşa näme destur beripdir? Desturlar belli-dä şoň. Seň aýdanyňda dä, meň aýdanymda dä diýdim diýýär. Ha, Huda bilen pygamberiň aýdany. Näme diýse şo. Näme geýmeli? Näme geýmeli? Haý toýa gitmeli, haý toýa gitmeli. Ha, näpar öý salmaly? Näpar öý salmaly dä? Ha, näpar merasim tutmaly? Näpar merasim tutmaly dä? Näpar awdallanmaly? Näpar awdallanmaly dä? Şuň hemmesini şeriat islam musulman dogan ýol goýupdyr. Indi men diýdim diýe, ne seň aýdanyň, ne meň aýdanym. Allah tebarek we Pygamber sallam aýdany, Otam diýdim diýe, biz hiç wagtda dawalaşak ýa. Eger ehýanan men ýalňyşyp bir zat etsem, ýene-de kanun bar, men ýalňyşypdyryn, men mäzeret haýy ederin. Bir wagtda sen ýalňyşypdyryn, sen mäzeret haýy edersiň. Şeýle hemişe biziň aramyzda muhabbet bolar diýip aýtdym diýe. Onsoň şu taýda musulman dogmy biz öz zendigimizde şu sünnetlere her bir zatda gaýym bolmaly. Külli zendigide 24 saat ýaşaýyşda sünnetler bar. Şolara paýbent bolmaly. Bu tada rawi riwaýat etýär bir gün Pygamber Huda aleyhisselam Medinäň içinde çykypdyr Medinäň içinde beýle şeýle barmany işi bolup. Onsoň şu Medinäň içinde öz işine aýlanyp beren wagtynda Ýolda bir öýi gördi diýýär. Täze bejeripdirler. Başga öýlerden parhlyrak. Gömmeçik tikipdirler. Başga öýlerden parhlyrak. O Pygamber Huda aleyhisselam bu näme diýdi diýýär. Onda ýa Resulallah falan ensaryňky diýdi diýýär. Ähli Medinäň musulmanlaryndan falan ensary bejeripdir. Şeýlemi hawa? Pygamber keplemedi diýdi. Om erti bir wagt ýaňky ensary gelýär Pygamber Huda aleyhisselam jemine. Pygamber sallam dogry ruburuhuna baryp, Esselamu aleýke ýa Resulallah diýdi. Pygamber sallam şeýle bir ýüzüni gözetdi, orta şu häki gümmedilje öý salan. Pygamber sallam külen çehräni öwürýär beýläk. Pygamber sallam wagty bir bilen kepleşende, bir gürrüň edip, şo bilen bir habarlaşma bolanda, şeýdip hawa näme diýýäň? Hä, şeýlemi ýa? Şije gürrüň etmemiş Pygamber sallam. Kamyl şeýle dolanardy diýýär-de, şoňa garşy näme işiň bar? Ýöne çehresi bilen Pygamber sallam şu tarapa garşy dolanarmyş. On birini söýse-de şo jüre, biri bilen gürrüň etse-de şo jüre, birini söýmese-de şo jüremişdik. Ýa Pygamber şol gelip Esselamu aleýke ýa Resulallah diýýär. Pygamber ýakyn gözdi, häki gömbezlije öý salan. Pygamber köne çehräni beýläge öwürdi diýýär. Onsoň ol sahaba aýlanyp geldi diýýär, bir tarapdan Esselamu aleýke ýa Resulallah. Pygamber ýene gözledi diýýär, ýene beýläge öwürdi. Ýa sahaba jydan agyndy. Pygamber men salamymy alanak. Ol okan gürrüň. Näme salam almaly? Onsoň ýanyndakyna soradym diýýär. Şeýle Pygamberiň mübarek çehresi Aleýhissalatu wesselam bu başa form salam alanak näme boldy? Menden bir habar ýeten nädire? Onda aýtdy diýe şeýle şeýle şu düýn bir wagt Pygamber Medinede aýlanyp berkä şo tada seň öýüň gördi. Şu kimiňki diýip sorady. Biz-de seňki diýip aýtdyk diýe. Şeýlem hawa keplemede çykyp gitdi diýen sahaba. Şondan barýa Şol ýaňky öz öýüni bar-a, ýer bilen tekiz edipdir. Küllem düýbünden aýrypdyr şony. Näme diýip? Resulullah narahat. Resulullah narahat ýani Allah Taala narahat. Allah naradamy? Ýani sen dünýä ahyratyň betbagt boldugyny ynsan. Onsoň şondan soram o sahaba gelip, Ýa Resulullah men şony ýykdym. Ha men salam ala. O jürede diýmep, hiç zat diýmepdir. Soram Pygamber Hudaý aleyhisselam Medinede aýlanyp beren wagtynda şonda ol ýaňky gümmetlije bejerilen öýüň ýanyndan geçipdir, zat ýok. Onda pygamber bi öý näme boldy? Onda ýa Resulallah sen şoň salamyny almadyň-a? Şu salamyny almaňda biz şondan şim Şeýle şeýle sen gümmediň gördi, şeýle gümmediň şeýle şeý diýip aýtdyň. Şeýlemi hawa? Pygamber aýtdy diýä ki her bir emareti ki bejerilýä bina bir mejburi bolmasa ynsana diýdi şo diýdi bir azap diýdi. Hatda men Seýit Tirmiziň gapdalynda geň galyp ýazyp goýdum, Ewda bu kep näme? Gerek bolup duran jaýyňy salsaň, gerek bolup dur seniň bala serpenahyň ýok, ýagyn ýagjak, gap-penjere gerek. Gerek bolup duran jaýyňy salsaň, sogaby ýok, günäsi ýok diýipdir pygamber. Men geň galdym, ajap bir kep, bu näjire kep? Ýöne wede musulman dogan, şi sünnet diýlende fakat sakgalmyka diýme. Sünnet diýlende fakat erkek adamyň topa görnüp gelmeli diýme. Sünnet diýdigi, şerigat diýdigi, din diýdigi biziň 24 sagat ýaşaýşymyzda höküm bar şoň. Ýorganyň üstünde-de aýdan gürrüňler bar şoň. Hatda şol şehwet suwy gelende okymaly dogany aýdypdyr. Şo zady üstüň örtügli bolmalymy, bolmaly dälmi, kän keplemelimi, keplemeli dälmi? Sen şu gabatdan gabatda Şerigatyň hökümi bar. Ýani 24 sagat ýaşaýyşda hiç bir lähze ýok ki şo zady Allah Taala bilen Resulullah sallallahu sünneti bolmasyn. Ýöne biz şolary öwrenmeli. Şol şolary öwrenmeli. Şada sünnet näme? Şada sünnet näme? Sahaba gelýär, hurma ýermişdi, hurma. Hurma ýende şi pygamber şäni ýa-da şäni galýar da. Şäni näme etýär Resulullah? O şäni goýmaly-da. Şäni näce goýýanka? Şäni näce goýýanka? Şu pygamber şu sünnet bir bir sünneti emeli dedi bir halat Resuly Hudada. Şu halatda da sahaba şu pygamber näme etýänka? Onu şonu soruyor pygamber şäni näme etýärdi? Onu öwretdi de şäni şeýleje. Şeýdip beş amrymyzy alyp şeýdip zyňardy diýär. Onda da şeýderdi şöyle de. Ýani ola şu aýaty düşünipdirler. Kul in kuntum tuhibbunallah Aýt şol ymmatyňa, eger siz Allany gawarýan bolsaňyz. Şu iddia etýän adamlar bolupdyr, biz Allahdan gawarýas diýipdirler. Ýehudiler biz Allahdan gawarýas diýipdirler. Nahnu abnaullahi we ahibbauhu biz Allaň oglan-uşagynyň hökmünde diýipdirler. Mesihliler biz Allahdan gawarýas diýdi diýýär. Müşrikany Mekkedeki biz butperest etýäs diýdiler. Biz Allany gawarýas, biz Alla duşman näme? Butdan maksat ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Biz Alla ýakynlamak maksadymyz, Hudaý duşman näme diýipdirler. Hum Allah tebarek we taala gaýdy inderipdir sada. Gaýdy inderipdir imanda-da şeýle, akydada-da şeýle, ahlakda-da şeýle, reftarda-da şeýle, goftarda-da şeýle, suratda-da şeýle, siratda-da şeýle, toýda-da şeýle, ýasda-da şeýle, 24 saat ýaşaýyşda şeýle. Kul in kuntum tuhibbunallah Aýt eý Resul Huda şu ummatyňa iddiaý muhabbet etýän adamlara In kuntum tuhibbunallah, eger siz Allany gowarýan bolsaňyz, fettebi'uni, ummatyňa aýt, meni Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yzyna düşsünler. Allany gowarýan çynmy? Şyň yzyna düşmeli. Şo näme Allah Taala meň yzyma düş diýmepdir şo? He? Meň aýdanyma görä bol diýmeli şo. Çünki musulmançylykda Allah Taalaň aýdanyna hiç kim gürrüň ýok. Musulmançylykda hiç kim Allah Taalaň aýdanyna gürrüň ýok. Namaz okymaly, Iň hemme fyrkalar bar musulmançylykda. Bir adam namaz okymaly nä diýýärmi? Zekat bermelimi? Zekat bermeli hawa. Haja gitmelimi? Haja gitmeli. Araza tutmaly, araza tutmaly. Başa näme? Sen şoňa meňzeş bar ahim sen haýsy bir nika etmeli, nika etmeli. Hiç kim Allah Taalanyň aýdanyna gürrüň ýok. Emma şu tarygada Pygamber sallam yzyna düşmeli. Şu tada sen halk bilen sünnetiň mukabylynda galýarsyň. Il bilen şeriatyň mukabylynda galýarsyň, şada galýarsyň. Ol esasy zatlary ki Allah tebarek we taala aýdypdyr, onda hiç kim gürrüň ýok. Namaz okymalymy hawa, sünnete mutabyk okymaly. Haja gitmelimi hawa, sünnete mutabyk gitmeli. Araza tutmalymy hawa, sünnete mutabyk etmeli. Tarawa okymalymy hawa, sünnete mutabyk etmeli. Dogry skat etmelimi hawa, sünnete mutabyk etmeli. Taýmyn tutmalymy hawa, sünnete mutabyk etmeli. Ýogam taýmyn tutmaklyga hiç kim gürrüň ýok. Hemme kişi tutmaly diýýär. Emma şony etmeklikde Sünnet Resuly Hudaý Sallama Allah tebarek we taala gaýt bul goýupdyr. Ki sen ummatyňa aýt, eger siz Allany gowarýan bolsaňyz, meň yzyma düşmeli diýipdir. Şu sünnete görä boljak bolanda şony bilmeýän ýatan adamlar bar. Şonda dawa döreýär. Şonda meni sen azmaýyş bolýar. Şonda tozan turýar musulman dogan. Kul in kuntum tuhibbunallah aýt ummatyňa, eger siz Allany gowarýan bolsaňyz, fettebi'uni meň Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yzyna düş diýip aýt. Oňam siz Resulullahyň sünnetine mutabyk bolsaňyz, yuhibbukumullah Allah sizi gowarar we ýagfir lekum dunubakum Allah günäňizi bagyşlar. Şoňa mutabyk boljak bolanda gürrüň tapylýar musulman dogan. Onam şu musulman dogan her bir zatda sünneti gözlemeli. Sünnet sada näme? Meleke bolsa şu kun jaý salmaly diýen gürrüň ýokdy şeýle. Jaý salmaly, jaý salmaly pyýasa özi aýtdyr. Her kimiň giň öýi bolsa, minerede aýagulagy bolsa, Gawy zenanysda bolsa ente melikum minel muluk, sen-de patyşalaryň patyşasy diýipdir. Patyşa sen diýipdir. Öňüňde hyzmatçyň teýýar, giň öýüň-de bar, aýagulagyň-da bar, patyşa sen. Emma musulman dogan şu günki şi bihut harçlar bar bilýäň. Şi bihut harçlaň eger biz öňüne geçmesek, şu zatlar ertir kyýamat bolsa hesap kitap bermeli. Men näçe gün mundan owal Kümmet tarapda bir dostlaryň öýüne bardym. Men özüm şonda esas mesele edýän näme kemçilik gelýär biz ahumaldan gelýär diýen özüm. Çünki biz düşündiremzok millete. Milletiň sözüni baramzok biz sag otyr millet geler diýip. Olar-da gözleşip oturan bizi biz barar diýip. Onuň mylagatyna bardym. Baranda adam bende. Beýle şeýle gürrüňe şo öý bejeripdi. Om sakwy kazyp gurjak bolupdy. Täze ýene şoň gürrüň etdi, sakwy kazyp gurjak bolýan. Näçe müň, näçe bolýar? Oha million na bolýar. Düýnen güni hem dostlaryň öýüne baryp gaýtdym Hojanepesde. Bala do tabaga lawur, lawur ýaly. Lawurdapdy öýüň Men dost külerin daýam, küler ýokla. Şirki gyzşýar, başga ýer gyzanak. Ol otada bir 2 million ýarym, 2 million bir külerden çirim lawurdap oty. Bu tada biz sakma kazyp urjak 10 million fakat şantana gitjek oň. Bir gerekge harç diýende gerekge harç. Ne kadar jawan oglan şo ölenmeň etdi. Sen şu taýfaň göze da kese gide. Sen öz familiň göze doganma, dogan oglanma, e, haharzada ba, beraderzada ba. Ne kadar harçla ba musulman dogan. Ki wagan çukur doldurmaly. Emma sen şu gün şu benalara harç bolup bihut harç aýtýan. Benalara harç bolup bihut da diýip malyň mamy, gaw maşyn al. Gaw maşynla baş şu ýaly ýaşaýşa bir gerek zatlar şu zatlar. Ýaşaýşa gerek bolýar. Gaw utup al oglanlara. Gaw küler al. Bir ýaşaýşa gerek zatlar bar da. Emma gynansak da biziň öz şu wagt tertipsiz jaý salmaklygymyz babar et şuň ýüzden togsansy bihut harç. Bihut harç. Daş üstüne daş. Hop sen şu wagt ferezenli aşakdan maňa yzgar gurýar daş gursaň hop gerek dahi. O bir gerek bolup duran zada muşkil ýok ki. Senem ana bu zamanda bir paşlak-taşlak çyrmaşýar, bir zat etýär, bir hammamyň içinde bir zadyň içinde sen bir ganymat seňk-peňk gursaň, hop, gerek diýip aýtsaň. Emma sen şu gerekkä harçlama musulman dogan. Onam hiç kim töweregiňi gözlänak. Sen şo ýolma salýan eken men kökejek-dä. Aga oty blukdan öýüň içinde. Hom depesi-de bar ahym, şeýle agaç, gargy bilen palçyk bilen suwagly. Iki otag şoň içinde ýaşap gezipýär. Gapdalynda-da bar ahym, näçe däne, näçe tabaga bar. Engar engar alla şuda musulman owşy, bulada musulman. Hiç kim şuny görenak. Ne üstünde küler bar. Penket hiç kelläň depejiginde, ala dehe degamaly. Ohm şu musulmançylyk bar musulman dogan, şu edilýän bihut harçlar, zatlar, şular Allah Taalanyň söýýän zady däl musulman dogan. Biz bena salmaklygymyzda da Şuny sadegiden sadegi ygtyýar etmeli. Sadegiden sadegi ygtyýar. Geregini harç etmeli, näme? Gerek zat harç etmeli. Emma şu bihut zatlary harç edip bar musulman doganym biz şu gün şu biziň zendigimizde harçla bar ha şu. Ýani külün güzeran zähmet çekilýär, zendigi etmeden süreyim-de, şu aksa çeşmem çeşmeye gitýär. Şoň öwüne geçmeklik gerek. Oňa näme gerek? Buna gaýratly erk adam gerek. Zenanalary şu zamanda haýkyryp bilan söz hazyry. Haýkyryp oturtýan adalygly. Heleý diýerler erkeň yzyndan ýör ýör ýörýände. Erkeň bir syýahaty bolmaly-da. Haýt edeňde oturar aýal diýerler. Aýal-a şo şeýle dämi? Özi näme oň? Mähriýesini berip dursaň bir. Iýjek-işini-de berip ýat. Geýjegini-de berip ýat. Öýüne jaý-da salyp beripdiris. Maşyn-da minsek şoňky. Hemme zat şoňky. Ýene-de şyň indi Hudaý bilen pygambaryň tersine diýenini etmeli, babar et. Şu näme şeýle bolýar bilýäňmi? Şundan üçin babajan, wagty bir adam ertir bilen turup öz nebsini buýrup bilmeýär namaz okamaklyga, wagty bir erkek adam belanysbet bäş wagt namaz okamak nebsini buýrup bilmän o, aýalyna nirde buýurmaly o? Hiç wagtda başaryp bilmez. Özüne buýrulmän dur. Gapdal näkä buýruljak bu? Kemçilik nirden? Kemçilik biz ahun-molladan öňünçä, biz dogry tefhim edibilimzok. Ony erkeklerden. Şu jamada şu kemçilikler bar-a, erkekleň gürrüňi. Heleý diýýäniň özi näme ahymy? Heleý diýýänlere zulum etmeli diýýän gürrüň ýok ki. Ýöne heleý diýeniň özi näme şoň? Muňa bir ýerine çimtläp alsaň bar-a, ýedi günde gögerip durýar, jaý aljakdan tomaşa et. Babar et. Bir ýerine çimtleseň bar, ýedi gün gögerip durýar, aýrylan agatlan özi. Deger degmez bulasaň ola ýykylyp ýaty. Ýöne şu erkekde ýykyl ol Hudaý bilen pygamberyň hökmüne. Şondan çim şule ýagy bol ogla ola aýlanyşyp gezip ýör näme? A gadym türkmen nädermiş näme? Aýal oturar da öýde näme? Patyşa ahymy şeýle Allah Taala towfik bersin. Her bir zatda inşallah sünnete mutabyk bolaýyn. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.